Salam, hormatly Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoshaçylary. Atavatan habarlary gepleşimizin bu fannafi TV açylýan halkara uçar gatnawlary, bu gatnawlar boýunça yglan edilen biletlerin bahasy, şeýle hem içerki hawa gatnawlaryň TV rejefi barada maglumatlary diqqatyňyza ýetirmek isleýär. Habarymyzyň bu fanyna Xitaýa uçmak isleýän ýolagçylar yglan edilen goşmaça uçuş şertleri bilen hem tanyşyp bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, habarymyza başlamazdan öňe Zagran pasport diýip bilinýän biometrik pasport barada şeýle hem Türkiýe gitmek üçin viza barada soraklaryňyz bar bolsa, bu video habarymyzyň tefsir bölümine soraklaryňyzy ýazyp biljekdiňizi ýatladýar. Biz bular baradaky aýratyn gepleşiklerimizi ýazyp edip, Atavatan TV YouTube kanalynaky, şeýle hem YouTube kanalynaky gepleşikleri aňsatlyk bilen tamaşa etmek mümkinçiligini berýän atavatan.tv.com saytyna yerleşdirer. Mehriban tamaşaçylarymyz, siz şeýle hem saytymyzdan Türkiýe viza baradaky maglumatlary hem okap bilersiňiz. Türkiýe vizanmak üçin resmi namalaryň terjimesi üçin Aşgabat şäherine yerleşýän Makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Viza üçin gerekli resmi namalaryň sany her bir viza görnüşi boýunça aýratynlykda saytymyza yerleşdirilenler. Öňki hem habar berişimiz, ýaly Türkmenistan aviakompaniýasy halkara uçar gatnawlarynyň uğurlaryny iýgiderli giňelýär. Mälim bolşýaly geçen ýyl tapqır Birleşen Arap Emirlikleriň Dubay, Russiýanyň Moskwa, Türkiýanyň Istanbul we Germaniýanyň Frankfurt şäherlerine halkara adat uçar gatnawlary ýola goýuldy. Türkmenistan aviakompaniýasy halkara uğurlaryny hasy artdyrmak bilen mart aýynyň ahyrynda we aprel aýlaryna Taýlandyň Bangkok, Belarusyň Minsk, Hindistanyň Deli, Gazagystanyň Almaty, Russiýanyň Sankt-Peterburg, Türkiýanyň Ankara, Fransiýanyň Parij, Koreýa Respublikasynyň Seul we Ýaponiýanyň Tokyo şäherlerine halkara uçar gatnawlaryny täzeden dikeldilmegi meýilleşdirilýär. Şeýlelikde halkara uçar gatnawlarynyň uğurlary koronavirus pandemiýasynyň owalky derejesine ýetirmek üçin tagalla edilýär. Mehriban müştaklarymyz, habarymyzyň şu ýerine size halkara hawa gatnawlaryň kem-kemden täze uğurlary bilen dikeldilýän döwrüne Aşgabatdan Gazagystanyň Almaty, Hindistanyň Deli we Xitaýyň Pekin şäherlerine aviapetekleriň online sewdasy başlandygyny ýatladýar. Şeýlelikde bu uğurlar boýunça biletleriň satywy 2023-nji ýylyň oktýabrynyň ahyryna çenli açykdyr. Ýagny 2023-nji ýylyň 9-njy martyna ýagdaýa görä Aşgabat Almaty 3587 manat 50 teňe, Aşgabat Deli 4611 manat 30 teňe, Aşgabat Pekin 9047 manat 50 teňe. Bu tarifler diňe bir tarap üçin degişlidir. Bu gatnawlaryň rejesi we biletleri satyn almak üçin has giňişleýän maglumatlary Türkmenistan aviakompaniýasynyň resmi saytyndan alyp bolar. Aviapetekler online satyn almak üçin güçek uğru faýlamak bilen Altınasır bank kart arkaly tölemek bolar. Raýatlar bu online bilet ulgamyna biometrik pasportynyň maglumatlaryny girizmelidir. Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, egerde siz 2023-nji ýylyň 26-njy martynyň Aşgabat halkara hawa mendilinden amala aşyrylýan halkara ýolagçy hawa gatnawlarynyň tertibi gyzyklandyrýan bolsa, onu Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatan.turkmenistan.com saytyndan giňişleýän okap bilersiňiz. Siz saytymyzdan hepdeli haýfy uğurlary näçe uçar bardygyny, şeýle hem uçar gatnawlarynyň günni we sagadyny jekmejek öwrenip bilersiňiz. Mehriban tamaşaçylarymyz, Xitay Halk Respublikasyna gitmegi meýilleşdirýän ähli ýolagçylaryň ýanyna 48 sagatdan köp bolmadyk möhletli negativ PCR testi we agyt burun örtügi bolmalydyr. Bu barada Türkmenistan aviakompaniýasynyň web saytyna aýdylýar. Ýokarda hem belläp geçişimiz, ýaly Türkmenistan aviakompaniýasy açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň 2023-nji ýylyň mart aýynyň 19-ndan başlap Aşgabat Pekin Aşgabat uğuru boýunça ýolagçy gatnawlaryny ýerine ýetirip başlaýarlar. Şonda Xitay Halk Respublikasyna gitmegi meýilleşdirýän ähli ýolagçylaryň ýanyna 48 sagatdan köp bolmadyk möhletli negativ PCR testi we agyt burun örtügi bolmalylar. Türkmenistan aviakompaniýasy şeýle hem Xitay Halk Respublikasynyň migrasiýa gullygyna pasport barlygyna barmazdan öwel WeChat programmasyna ýa-da aşagda görkezlen sayt salgysyna girip dolarlan faglyk deklarasiýasynyň netijesinde ýolagçynyň şahsy QR kody bolmalygyny ýatladýar.
Mehriban müştaklarımız, Türkmenistan aviakompaniyasının 2023 yılın 1 aprelinden Aşgabat Halkara Hava Mendilini amala aşırlayan yerli yoluvçu hava gatnawlaryň täze tertibi çap edildi. Bu tertip aviakompaniýanyň resmi saytynda yerleşdirilendir. Şoňa görä Türkmenistan aviakompaniyasy Aşgabat şäher bilen welaýatlariň arasyndaky uçar gatnawlaryň sanynyň artdyrylandygyny görmek bolar. Şeýle hem welaýatlariň merkezi şäherleriniň arasyndaky gatnawlar hem yerleşdirilipdir. Siz bu tertibi hem saýtymyzdan okap bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, halkara uçar gatnawlarynyň geriminiň giňemegi we okuw mewsumynyň başlamagy bilen daşary ýurtda bilim almak isleýän ýaşlaryň sany hem artýar. Biz saytymyzda dünýäniň awraly ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny yerleşdiripdik. Olaryň diplomlary Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan ikrar edilýär. Biz şeýlekem saytymyzyň bilim sahypasyna daşary ýurt okuw mekdepleriniň we döwletleriň hödürleýän stipendiýalary we ýürüte finaglary baradaky maglumatlar hem yerleşdirip gelýär. Türkiýede bilim almak isleýän ýaşlarymyzyň bolsa Istanbul şäherine yerleşýän Atawatan danışmanlyk kampaniýasyna ýüz tutup biljekdiňizi ýatlatmak isleýär. Mehriban ýaşlar, eger siz özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatan.turkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Şeýle hem Atawatan TV YouTube kanalyny iýerlemege dowam ediň. Gepleşiklerimiziň endiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.